Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 4-nji marty hepdäniň şenbe güni. Hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformasynyň kanalyna. Hormatly watandaşlar, şu gün ine biz efir 4 bolup barýar. Ine Akbel Saparov, salam aleykum. Hoş geldiňiz. Salam. Salam gaderly ýyleşler. Sağ olun geleniňiz üçin biz şu ýaly çağırýar. Her gerek öz pikiriňizi aýtmana we bizim halkymyza ýol ökürmek üçin. Hormatly watandaşlar, şu günkü gepleşigiň temasy MHM metodikasy 2-nji bölüm. Şu gün meni açyk efire ine ataly ogul ýa-da öňüne arkada kliçkasyny dakan Gurbanguly Berdimuhammedow we onuň ogly Alawaly Serdar başlan arkadaky Serdar diýilýän bizim seslerimize ogurlan kagaz tarapyndan prezident wezipesini padarky hökmünde alan Türkmenistanyň beýkanun prezident bolan Serdar Berdimuhammedow gatnaşýar. Gelin men şoňa söz bereyim. Ine Serdar Berdimuhammedow söz sizden. Siz aýdy bilersiňiz. Bir minut şol efire gatnaşanyna azajyk Türkmenistanyň bolan soň açyk problema bar ýöne biz onu düzeltiriz. Serdar Berdimuhammedow, söz sizden, aýdy berin. Gelýär öýle. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüne yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy berligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bahs etmäge, Türkmenistanyň häzirki we geljekki nesillerin şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wefaly we dogruçul hyrmat etjekdigime dawraly kasam edýär. Sağ bolmaň Serdar Berdimuhammedow, indi men sözi ýene de şu efire gatnaşýan Gurbanguly Berdimuhammedowa beresem gelýär. Sebäbi olam bir öz tohumynyň milli lideri, Alawaly Serdar başlan arkadaky Serdaryň ýa-ni milli lideri, ine Gurbanguly Berdimuhammedowa söz beresem gelýär. Ýok, ol Serdarlar arkadaky. Bulaşdyrýar. Serdarlar arkadaky ine lideri. Az bulaşurak şu iki kelleli prezidentiň nemesi birine arkadaky Serdar diýmeli, birine de Serdarlar arkadaky diýmeli. Alawaly diýmeli ýa. Ikisi Alawaly. Öňem bizim halkymyz ýa-ni köp zatlary düşünmeýän halka ikisi prezidentlerine iki tarapdan ýa-ni idiotizm gidýär bolýan, onsoň kelleňe aňyrda dursun. Aklyň çaşýar. Gelin ýa-ni Gurbanguly Berdimuhammedowa söz bereyim. Hormatly watandaşlar, şulum efire gatnaşýar. Milli lideri, Türkmenistanyň halk matbaatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow, hormatly prezidenti bilen tapşyryk boýunça Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyňky ilçihanasyna geldi. Akman arkadagymyz bu ýerde hatyry kitabyna millet derstlerini beýan etmek bilen Türkiýede bolup geçen kebir helakçylygyň köp sanly adam pidalaryna we şikayet etmelere hem-de ulemetsörlük weýrançylyklara getirendigini gynap sembelledi. Hem-de Türk halklarynyň dost-dogonluk gatnaşyklarynyň wakydygyny beýan etdi. Dogonluk Türkiýede bir ýa-ni bet maksat. Yani bir teýýe hadisede köp adam şehit boldy. Muňlar üçin adamlar şikayet etdi. Biz muňa bir gynanýar. Bir Türkmen halkynyň adyndan Türkiýe dowlatynyň ýolbaşçysy Recep Tayyip Erdoğan'a, yani Gazır'ın doğanıma, hem bütün Türk
halkyna gynançylygy bildirýär. Hem bolçak işe diye çäre yok diýipdirler. Bir bet basyly duşan onun ağzından gynançylyk özüm raýatdylar. Joňşy hiç şeýle alanda etme. Bakın döwleti sünheri aksanı daýary. Eger olmuş mesela çıkaysa nasıl Dışişleri İşleri Ministrliği'nin vakilleri Ankara'da yani Türkiye'de olsa ilçihanında giyici oyunun doğanından yüz tutup bilir. Kimin yani komiklik olsa hem mezarını yeder. Ben yendiğerler şehit olanların doğum amaçlarını hormatlı prezidentin adından, ön adından hem de bütün halkının adından gynançylygy bildirýär. Onlara iman bağlanıyor. Onların yatan yerler yaktı, zahirlerin cennet var. Ey vatandaş, emine yakın vakti bir şehit olunmalı. Ötün geçenler yaşta halk akidesi yadigarlar toplumunda sadaka verilir. Eğer olsa Türkmenistan'ın müftüsü ötün geçenler yaşta ayet dua edip Türkmenistan'ın müftüsü ötün geçenlere hatırlayıp ayet dua. Hormatly vatandaşlar, inesiz ýalňa Türkmenistan'a yallak generalyň tarapyndan hormatlanýan, ýagny Cemal Saparow, Gulşat Şaguliýew we Akyş Saparowyň tarapyndan hormatlanýan, halk tarapyndan irwet ýigrenýän arkada Kliçkaly Gurbanguly Berdimuhammedowy dinlediňiz. Hoş geldiňiz Gurbanguly Berdimuhammedow, sag bolmaň. Hormatly vatandaşlar, biz gepleşigimize dowam edelim. Ine şu gepleşigimizde MHM gurulunyň halkyň agdybyligine karşı düzen MHM metodikasynyň argumentlerini tertip geçer. MHM metodikasynyň argumentlerini esasan MHM işgärler ýaşamy boly parholuk edýän Gurbangulyň aktivistleri ulanýar. Biz olary TikTok'da, YouTube'da gawat gelýär we olaryň argumentlaryna ine şu gedek ikinji bölüm hökmünde Akbe Saparagan çağırıp şunu cevap verecek bolýar. Akbe Saparagan, onda näme başlanyňmy? Olur. Ine şu birinji soru, şu MHM metodikasynyň birinji sorugy, ýagny ikinji bölümiň birinji sorugy ine daşar ýurtda şa bolanyňdan öz ýurdumda gedaý bol diýipdirler. Biz ýaş ýurt, inni ösüp barýar. Şonuň üçin bizimki problemalar hemme ýurtlarda da bar. Sizin Türk'te hem var, hem zat gülýal däldir diýip, ýa-ni şul MHM agentleri ýa-da Gurbangulyň aktivistleri ine halkyň içinde halky ukratjak bolup şu ýa sözler aýdýar. Siz näme pikir edýäňiz? Doğrudan Türkmenistan döwleti beýleki döwletler ýaly ýagdaýlary meňzeşmi? Beýleki döwletleriň içindäki adam haklary, ýagny adamlara bolan hormat, konstitusiýa, alınýan kararlar beýleki döwletlerdäki ýaly adam üçinmi ýa-da bir tan toplum üçin özüne gurban arkada Kliçkan goýan we alawaly serdar başlan arkadagy serdar Kliçkaly ikisany kezzap öýlerine kanunlar çykaryp daşyna ýalaklary üçin öz durmuşyny gowulaşdyryp edip durmy. Ine şunu siz öz pikiriňizi aýtsaňyz. Türkmenistany İslam döwletiniň bilen deňep bolanok. Şu meselede eger aýtsaň hakykati Türkmenistanyň bir deňep bolýan ýeriň ýüzünde bir 2-3 tane ýurt bar. Olary biljek bolsaň ilmidan halkara guromolong, Awraýly halkara guromolong hasabat dokumentlerine seretmeli. Bira söz azatlygy boýunça
onun adam hukukları boyunca. Onun häzirki wagtda şu internet adatlygy diýen bir zat bar da. Şu internet adatlygy boyunca. Şol adatlyklar boyunca mudama Türkmenistan 2 sany ýurt bilen ýarş gurýar. Özüm şol adatlyklaryň iň az derejesinde iň soňuny Birleşen Milletler Guramagyna girýän ýurtlaryň hemmesiniň iň ýygynyna şu 3 sany yer var. Şu 3 yer üçin mudama 3 sany ýakaty gaýşly ýurt döwlet ýarşy. Olaň biri Türkmenistan, beýlekisi Demirgazyk Koreýa, birim Eritreýa. Şu 3 döwlet mudama tutdabas ýaka tutuşyp şu iň soňky iň erbet ýerlerin haýsyny almalyan nemede ýarş gurýarlar öz aralaryny. Türkmenistanyň emele gelen ýagdaý garaşdyrlyk ýyllaryna hiç wagt Türkmene münasip ýer däl. Türkmene münasip ýagdaý däl. Türkmenler hiç wagt beýdip bir-biriniň sesini kesip ya bir-birine sen öz pikirini aýtdyň diýip zorluk eden halkam däl. Türkmenler Orsiýet gelip Türkmenistany basyp almadan öň hany saýlar ekenler. Köpçülük bolup, il bolup ona o wagtlar saýlamak diýen söz ýok. Han götürmek diýil, ýani plany han götürildi. Şol han götürilmek üçin şoňa münasip bolmak üçin sen uruşda özüň batyrlygyny görkezmeli. Durmuşda akıl paýgasyny görkezmeli. Özüň şu ahlaklylygy, sözüňde durýanlygy, lewizli adamdygyny görkezmeli. Ol mysal üçin aýdaly şu Gurbanyly diýilen adamyň ýa oğlunyň egerde şu türkmençiligiň ors gelmedinden öňkü kadrlary ýörese hiç wagt kıyamet ahir bolýan çağda prezident bolup biljek gumany ýok. Sebäbi bir gedek baryp şol Niýazowyň elini owşamagy şol adamyň eýýem türkmen jemgyýetine iň pes ornuna goýýar. Bu tordu bolly. Şo bir gedek baryp Niýazowyň elini owşatdym, ony erkek kasap etjegem ýok ondan soň. Mysal üçin Niýazow baryp şol Kremliň öňünde baş egdi dämi? Şolun tüýkülüni yatıp yalap, Türkmen dilini dep bilep, ors dilini döwletli edip goýdy dämi? Bütün şu Sowet Soýuzynyňky 14 sany beýlek respublikalar öz ene dilini döwlet dili elan edenne 1988-nji ýylda. Niýazow Kremliň iň beýik tribunasyndan ýok, Türkmenler menden haýyş etdi, biz öz ene dilimizi döwletli etjekkäl islam zok, ors dili bilen bile bolmaly. Ors dili bilen bile şol bilelikde döwlet dili bolmaly ýa bizim türkmen halkymyz menden şonu haýyş etdiler diýip dik durup türkmeniň adyndan yalan sözler. Türkmeniň adyna ata-babalarymyzyň ýol ýoldasyna ysnat getirip şolar ýaly yalan sözlerdi. Şondan soň Niýazow diýilen adamyň egerde şu türkmençiligiň kadrlaryna görä eger şol prezident saýlanmaly bolsa, prezident göterilmeli bolsa hiç il mümkinçiligi ýok. Şansy ýok, ýekejede jinnek ýalçy. Sebäbi türkmençiligiň bu kadrlaryna görä Ýanky Düşmýaly han göteriljek adam doly öz halkyna münasip bolmaly, batyr bolmaly, lewizli bolmaly, yalan sözlemeliler. Emma bu adamlar 30 ýyldan beri türkmeni deryan boyuna ekidip ýene de suw içirmen, teşneligini gandyrman, ýene de şonu çöllige getirýärler. Şeýdip gatnatdylar. Iki arada. Türkmeniň eýýän bir wagt gany gatady. Susuzlukdan, alınmaktan, yalan sözden gerk gaby boldy Türkmen. Emma bu düzgün hiç bu torarlylar. Egerde Türkmeniň özü iru hiç näme bolsa şol bolaly. Şu döwlet ahir soňy şu hükman biziň elimizde geçmeli galmasa düzeljek menden. Sebäbi ýagdaý şeýle amatly wagt elden berildi. 88, 89, 90, 91, 92, 93-nji ýyllar biziň görüş alyp baran ýyllarymyz. Halk köpçüligi şu wagtlar intelligensiýa,
kaptalın tomaşası olup oturdular. Şeydi ben in amatlı wagt elden verildi. Onun diktatura kökurdy. Yarancanlara, binamız adamlara dayanıp İlyanının devlet düğünün Türkmenin elinden gitti. Yani Türkmenistan'ın Türkmen devleti Türkmenin eline değil. Türkmen'in şunu mertlerce boyun almağı gerek. O tayda Türkmen'in işini görüp, yağırınçlığını otlap, devleti eline saklap, Türkmen'i her gününe kemsedip, Berdimuhamedov'un on Ağısari oğlu Serdar'ın arkasından Türkmen'i dipgilep, kemsedip, bizim ata-babamızın madarına çenli kemsedip oturan Hram filan Zadanov. Berdimuhamedov ve dine yönü on oğlum ikisem olara dine sizin prezidentiniz var, ha Türkmen ödem, ad çağadam Türkmen, familyadan Türkmen deyip görkezme üçünlere. Hakikatta Berdimuhamedov'un tohumu dine oğurluğa katnaştırılıyor. Son için solun adını ulanmak için soruları sotayda saklayalar. Köşükte. Başka da atışın yani. Şeyli adayda Türkmen'in inni hükman aygıtlı bir netice gelmek gerek. Her bir adam özü için şu meseleni çözmeli. Men şeydi kulu olup yaşamalı mı? Ya da Moğol nefesinin aydışı yalı 40 yıl maya gidince bütün bir yıl yer gelginleyip neyem olsa şu olsun şu vatan adat edilse olaya deyip köçe çıkmalı. Vakt gelenine şu vat koloylak geliyor adamlar. Men edil hedir şunya ertir diyem ok yöne tayin olun şu vat koloylak geliyor. Yine men giriş yok bununla aytacaklarım. Doğru. Hakikaten bravo. Yine bir de köp Gurbanlyň aktivistleri ayıplayalar. Yine siz yalan ayyaňyz. Türkmenistan gülýaly, beýlik döwletlerinde şurýal problemi var. Diňe Türkmenistanda däl diýip aýýarlar. Men bir kiçirek danlara bu közek bolýan şol adamlara biz näme ýanky bağlanyp aýdýar, biz näme esaslanyp aýdýar. Onu biz aýdamda onu bütün şu dünýäde gurumlar var, o hemmesi belläp geçýär. Ol analizler diňe bir gurda däl, syýasy, statistika, ykdysadiyat, sosial ya fena doğruna däl, hemme tarapdan analiz edilýär. Bir guruma däl, müňlerçe guruma var. Gelin şu gurumlaryň käbirlerine sebep geçelim. Senin vatandaşlar yine men size yürüyte gurumany okuyan Open Date Watch diýip. Yine şu guruma yürüyte Türkmenistan'ın içindeki statistik dağınlar çın mı yalan mı şunu görkezmek için bütün dünyanı analiz edip gördüler. Dine iksan devlette iň yankı ağır ýagdaý. Ola biri Türkmenistan, beýleksem Çad. İksan devlet dünyanın iň ýygyna dağınlarını gizlep, statistikany berene yalan verip, onan barlap bolanok, onun diýenlärden hiç dadyň uğruna ýokdugyny belläp geçip, ine şunu belliýärler. Ine derdim, men giňerleýin karty, pardon, ine Türkmenistan. Gelin saýlalyň Türkmenistan'ı şu ýerde. Pardon. Ine Türkmenistan 187. döwletden 187. Ine her wagt siz maňa diýäňiz, siz ağırlayan. Yine Türkmenistan dağınızın men aýdamok 187. döwletden 187. yerden. 187 devletin arasında 187. olma yani İňizda. Ine şol öz statistik dağınlarını berenine yalanlygyny ve şu dağınlar realnysda ýanky bolup geçen zatlara hiç hili dahli ýokdugyny, alludugyny suwd edýän ine şu sayt yürütü, ekspertize edilýän saytda ine berilýär. İkinci maglumat. Ine korrupsiýa barada yürütü maglumatlar berilýär. Ünsürem, şu gypgyzyl bollugy iň erwet korrupsiýa döwletler diýdi. Şu ýerde Türkmenistan, şu ýerde Çad, ýene de şu Çad, görgüli, Libiýa, Saudi Arabiýa, Yemen, Somali, Venezuela, ine şu döwletler bar. Ine şu ýerde ýene bir döwlet Türkmenistan ve şu döwlet Siriýa. Ünsürem, Merkezi Aziýada
Diňe bir döwlet Türkmenistan. Biz hatda goňşy döwletler de bolup bilemiz ok. Ine sereden 180 döwletden 167-nji ýerde korrupsiýa da bar ya. Haçan biz Türkmenistan'da korrupsiýa diýsek, ýok ho. TikTok'ta bize diýerler, gül ýaly, agam nämen gurulna diýen. Hudaýa şükür paraha dasmanymyz bar, uruş ýok. Bular iň bir indeksi, ýani bir agyn doldurup gurulap biljek zatlary, Gurban aktivistleriniň parahat ve uruş ýok. Inanın, bütün dünyada iki döwlet uruş bar, Rossiýa bilen Ukraina. Başga ýerler parahat. Ol Gurban Gulyň gazanan üstünlükler däl ya, Serdar Berdimuhammed gelip uruşy durup parahatçylyga döwleti ýykdy, döwleti geçirdi diýsem bolmaz. Hemmerde parahat. Öňüm buluň alan döwletden parahatdy, Niýazowyň alan döwletden parahatdy, Gurban Gulyň basyp alan döwletden parahatdy. Şul kakasy oğluna padarka veren ol oğluncugum alan döwleti parahatdy. Ular parahatlygy bolmadan, üstüne güýçlenmeden gaýtyp Türkmenistan şeýle bir eltip durýar. Bir uğra graždan uruşup turmagy mümkin. Uruş bolmagy mümkin. Ýa şoň öňüni aljak bolup biz çykyşlar edýär. Ünsürim, ine Türkmenistan Merkezi Aziýada ýeketäk ýyda galak döwlet. Ünsürim, şu 5 döwletde. Ine serden Gazakistan 180 döwletden 101-nji ýerde korrupsiýa boýunça. Diýmek 180-nji döwlet iň erwet korrupsiýa 101 döwlet diýip hasaplanýar. Serden Özbegistan 180 döwletiň içinde 126-njy orunna barýar. Serdelin Täjikistan 180 döwletiň içinde 150-nji ýerde. Hatda Täjik her wagt ýyda galýady. Biz şonam ozup geçdik. Bize demir gazyk Koreýany ozjak bolupdyr. Men pikirimçe ozdugum. Ine Kırgızstan 180-nji ýerde, 180 döwletleriň arasynda 140-njy ýerde korrupsiýa boýunça. Gelin biz demir gazyk Koreýa serdelim. Şu Koreýa ýarymadasynyň ýokary başyna teret. Koreýa ýarymadasyna bar. Karta bir hil berilen men tap bilemokmy? Şu Koreýa ýarymadasyna bar, görünüp dur, kiçijik bir çykyp duran. O Hindistan, ana şu taýdan aşak gitmeli. Şöyle bolmaly. Vietnam, Kambodja, Laos, Tayland, Laos şöyle bolmaly. Nepal, India. Peki, yani misal üçün şu orientasiya boyunca tapacak bolsam, Japonyany tap, şu Japon denizine tarap atýandy raketalaryny. Evet, demir Koreýa. 180-nji ýerin 171-nji ýerinde. Ünsürim, şulum ýanky Türkmenistan ýaly. Türkmenistan 167-nji ýerde, Koreýa demir gazyk Koreýa 171-nji ýerde. Ene bizim tapawudymyz Koreýa bilen her wagt deňişdirýär, ýa-ni şoňa ýakynlaşdyk. Biz Özbegistan bilen özümi deňişdirip bilemdik, sebebi Özbegistan 126-njy ýerde, 180. Şoň üçin ene korrupsiýa boýunça kim näme diýen bolsa, bize inanma. Bütün dünyada maglumatları yığınan ekspertlere inanın. Ve olar vara içinden maglumat alýar. Çinovniklardan, ministerliklerden, adamlardan, yürüte içinin, yani her pasolstwada adamlar ve olardan maglumatları yığınýar. Bütün dünyanın daklatlarına seredýärler. Hemme datları seljerip, şolar ýanky maglumatları yığınýar da ekspert analiz çykarýar. Egerde şul yalan bolsa, Türkmenistan hökümeti şular suwda bermeli. Gepler bilen oga. O orta çykyp bir zat diýip bilen ok. Türkmenistan daşarky döwletlerde, ýagny daşky siýasatda nolam däl, -100 gurulap hiç ýerde bilen ok. O BSD-de gördük,
onda da gördük gurlärler zatları yok. Diňe ýanky ýazyp nime diýerler de şertnamalar bolşak ýerler, başga zat eden oklar. Hiç tam suwdan met bilen oklar maskara bolgan. Ine bular diňe bizim öňümizde de maskara bütün dünýä öňünde. Ine şu Gurban bolan Serdar'ın Gazanyň üstünlükleri. Başta men ştada bir sözüm üstüne bir zat goşup bolýan. Yani Türkmenistanyň parahatlyk uruş ýok diýenlerine gaty nädogry şu aýdylýanda. Türkmenistanyň 30 ýyldan bäri aýlygans uruş diýen, 31 ýyl boldy. Aýlygans uruş diýen. Yani Türkmenistanyň başçylyk, başistik rejim Türkmen halkynyň garşysyna ganly uruş alyp barýar. Ýöne şol uruşda diňe bir tarapyň eline, hökümet tarapynyň eline yara var, pul var, ähli döwlet resurslary var. Beýleki tarapam, uruşýan tarapam özüni goramak üçin, öz bir ölmez öde çerowny gazanmak üçin günnelik özünün ýaşaýyşy üçin görüşýän biçare türkmen halky. Şu iki güýjüň arasyndaky söwüşde hökümet tarapy başistik rejim atanny atya, öldürenni öldürýär, ýok edenni ýok edýär, türme atanny türmede çüýredýär. Bilýänmi näçe müňlerçe adam türmelerden ölüp diňe jesedi ya öýüne berildi ya da berilmän ol doganlyk malarda, umum malarda gömüldi. Bu uruş diými? Uruşun näme tapawdy bar? Şu egerde müňlerçe adam hiç ýyly hormat goýulmadan, hukuky saklanmadan öldürilip, öldüren ýaly öldürüp näbelli ýerde gömülen bolsa öz pikir naýdan düşün, öz söz naýdan düşün. Ya bolmasa diňe şu öz mertebesini goran üçin türme atylyp, şu türmeden hem diňe jesedi maşarasyň öňüne oklanan bolsa ya da hatda jeseden berilmedik bolsa, bu uruş dämi adamlar? Bu uruş, ýöne uruşyň hibrid görnüşi. Hökümetiň, rejimiň öz halkynyň garşysyna alyp barýan aýlygans uruşy. Şoň üçin Türkmenistan parahatçylyk diýmän. Bu yalan, bu hakikata gawat gelen ok. Doğru. Türkmenistan okupasiýasyň aşagyny. Bir sany tohum Türkmenistan okupasiýa etdi. Şol tohumyň islen zady bolup dur Türkmenistanyň bütün döwleti, bütün hökümet işgärleri diňe şol tohuma işleýär. Halkyň bir islen zady arzulary kanagatlandyran. Şoň üçin Türkmen halkynyň sesem ýok, çykýanym ýok. Google'da ýazyň Türkmen halky diýip. O zaman şol suratlara geçin. Şu ýerde Türkmen halkyny görmersiňiz. Şu ýerde Gurban Berdimuhammed bilen Serdar Berdimuhammedi görürsiňiz. Ine men size görkedeýin şunu. Şu ýerde men görkedeýin ine her wagt şonu görkedeýin diýip gördüm bolýan. Men ýürüýte görkedeýin. Ine şu ýerde ýazýar. Türkmen halky diýip ýazýar. Tamam. Suratlar görýär. Ine Türkmen halkyna diňe ofisial suratlar serdim. Serdaryň kagaty, ýanky atasy, ine şular bar. Şu ýerde Türkmen halky çaý içip duran, ýa duran bir keşp ýok. Ýazaly ine Türkmenistan. Türkmenistan diýeninde tezin näme çykýar? Hemme zat çykar, ýöne Türkmen halky çykmaz. Ine Serdar çykýar, ýene Serdar çykýar, atlar, eşekler, pişikler, ýene bir zatlar. Ine arkadan Serdar klyçkyly adam çykýar. Ine arkadan Serdar çykýar, ýene bir zat çykýar, ýene bir zat çykýar. Türkmen halkyny görýärmi şunu? Bu ofisial surat, onu seyretme. Yoktur. Hani Türkmen halkı? Ine bir surat çağıl var. Olum real ýagdaýda alınan surat. Galan zatlar yoktur Türkmen halkı. Ne şu ýaly diýmek Türkmen halkynyň döwletde, Türkmen halky okupasiýada diýmek. Gelin biz dowam edelim. Biz ýalnızca korrupsiýany seyretgeçdik de. Indi biz korrupsiýanyň ýanky beýleki döwletlere göre indeksi var. Onuň ýanky tabliçy görünüşden seyret geçelim. Serdim. Türkmenistan men ýalnysmasam 162-nji ýerde.
169-njy ýerde Türkmenistan. Bizim ýerdimizde kim var? Ekwatorna Gvineya, Liviya, Afganistan, Severna Koreya, Yemen, Venezuela, Somali, Siriya, Ýužny Sudan. Ine şu döwletler ýerdimizde var. 169-njy ýerde. Biz 19 bal, %19 bal alypdyr. Kim birinji ýerde? Korrupsiýa ýok döwletler. Haýsy döwletler? Birinji 5 döwlet. Daniya, Finlandiya, Nowa Zelandiya, Norvegiya, Singapur, Şwetsiya, Şweýçariýa, Niderlandy, Lüksemburg, Germaniýa. Ine 10 döwlet. Ine ýene bir maglumat bereyim. MVF diýilýär, Международный валютный fond. Bütün dünya valyut fondu Türkmenistan'ın maglumatları inni ulunjak gel. Yalan deyip ofitsialna Türkmenistan'ın maglumatları ulunmak barada yankı press release verýär. Biz ulunmaz. Şondan başlap onam ulunmak, o de hiç kim ulunmak. Türkmenistan'ın berýän danlary dogry yalan. Yani şoň üçin hatta şular bütün dünyana mallak edip oturýarlar. Men şondan ýa Türkmenistan'ın awry hiç ýeri ýok. Gurbanguly bilen Serdar diýen iki kelleli prezident bütün dünyany allak geler. Diňe Türkmenistan'na bulara hiç kim inanmok. Şunam biz tapdykmy? Şunam Ahmet Sapara ve Murat Gurbanow oturup ýazdymy? Ýok, bu ofitsialny maglumatlar. Özüňiz alyp bilersiňiz. Problema däl. Şoň üçin watandaşlar bizim diýjek bolýan zadymyz haçanla biz bir zat diýsek biz o zatlary öwrenip tejrib, onuň ekspert analiz şeklinde çykarýar. Ýöne geplep ýöremdik, ýöne Gurbanowyň aktivistleri bular onuň dakladyna da yalan Amerika diýe, MVF bir zat olum Amerika, ýagny ýene bir ekspert berse, ay olum Amerikanyň oýnawajy, hemme Amerikanyň oýnawajy bolup durlar. Oraya Amerikan oynamacı olsa, oraya Amerika güçlü olsa, onu bütün dünya 224 devletin adı Amerika olurdu. Şoň üçin bular Russiýanyň programmalaryny Solovyowy dinläp, şondan metodika ýasýar MHM we halkyň içinde paýlaýar. Anynyň 45-nji ýylda uruş gutaryndan soň ýürüýte BMG döredilýär. Birleşen Milletler Guramasy. Şolar bütün şu dünya arhitektura bezapaslygy urýarlar. O diýmek näme? Arhitektura hukukçylygy. Normalary ýerdäler. Şunu etmeliler. Şu düzgünler bolmaly. Şu halkara konwensiýalar hemmire gol çekip şonu ýanky iýdigidir, hormat goýmaly diýip gol çekişýär. Türkmenistanam şolara gol çekdi. Ýöne bizimkiler pikirdiýär, bizim türkmenler pikirdiýär, ay ulum hiç tatlay ulum ýok. Onam Amerika oynayar deyip. Eğer şol arhitektura bezapas işlemeyen bolmasa bu dünya partlardı. Gider deýär bu dünya. Ine şu kanunlar işlen soň. Serdin Russiýa şu kanuny bozdy, bütün dünya sanksiýa berdi ona. 11-nji paket sanksiýa etdi. Bütün dünya, ýa-ni şunu golayan döwletler, kim Russiýany golayan döwletler? Iran, Eritreýa we şoňa meňzeş 5 tan döwlet. Iň bir ýa-ni gara döwletler. Sebebi bütün dünya sanksiýa berdi. Hiç kim işlat bermok. Çipler, elektronika, оборудование, ýa-ni zapçatlar hiç şart berilenok. Şoň boýunlar gaçyp başlar. Şol ýaly erkinç ýagdaýa girdiler. Sebebi Russiýa tüýkurdy. Bütün dünya kanunlaryna, bütün dünya ýa-ni konwensiýalara tüýkurdy. Şoň üçin haçan siz ay hiç kim o konwensiýalara tüýdenok, kanunlar ýok, Amerikanyň öz bolýar diýseniz ýalan aýdypsyňyz. Şolary seredilýär. Diňe Amerika däl, bir näçe döwlet seredilýär. 110 sany döwlet we demokratik we azat döwletler, şolary iýdigler seredilýär. Şu döwletler esasy ösün döwletler. Olar gat seredilýär. Olar seretmeýän bolsa bu dünya partlardy diýär. Murat, inni seret. Näşde bizim iýleşlemi diňe onu bu hakykatda diňe Murat Gurbanow bilen Gülta Paraýdan ok. Ona şu taýda bizim iýleşlemi diňe güllüýen iýleşimi ýadyýar. Ine şom aşağına ana seret. Bu tohum bizi uruşsuz görýär diýär. Ine şu Muradam däl, Gülta Param däl. Diýmegin ha bizim iýleşlerimiz bilýän eken nähil uruşun bar ýanlygyny. Türkmenistanda paragatlygyň ýokdugyny, şu taýda sessiz uruşun bar ýanlygyny. Ana şu taýda aşakda
neme diye yine de bir illeşimiz şoň ýokartynmy? Şoň ýokartynmy ýanky bir illeşimiz ýa-da şonun görköz, Türk bilýär, türkmenleri ýyllarça biçip kesip ana etçegini edip bir-birinin ýakasyndan ýapyşyp duran etdiler. Halkın aňyny arasalamak gerek ilki. Soň Ýugoşladan dölüp başlar belki diye. Yok, şol sistemany ütletmesem gadyrly illeş Türk bilýär. Şol sistema, döwlet sistemasy ütlemese näçe illeşde de adamlar öz etçegini edip bilmez. Nime de hakyky ılımly bilimli adamlarım döremez. Dörese de olary ýok ederler. Şoň üçin ilki bilen şol sistemany ýok etmeli. Sistemany ütletmeli Türkmenistanda. Ondan ha yine de Yakov diýen illeşimiz ýa-da olam öz pikirini ýa-da maglumatyň ýalanyny bilse de diýär şol guramalardan hiç hili hereket ýok diýär halkara guramalardan. Gadyrly Yakov, gadyrly illeş. Bir zady bilin. Bir suwun içinde deňdiň gyrasynda ýa derýada bir gemi duran bolsa, şol yelken motora ýok bolsa, özüm yelken bilen yüzmeli bolsa, yelkenni galdyryp bir uğrun meýalim etmese, haýsy tarafa yüzjegini bildirmese, kim oňa nädip kömek etsin? Türkmenistan häzir içinde hiç hili hereket ýok, bolanam derrew basyp ýatyrylýar. Şoň üçin egerde bir güýçli hereket dörep Ukrainadaky ýaly, ýa bolmasana bundan 3 ýyl 2,5-3 ýyl şu Belarusda başlanýan ýaly güýçli hereketler başlanmasa, onu halkara jemgyýetçiligi beýleki döwletler nädip kömek etsin? Olar goşun türüp içine girip, urdurup girip, arkadagly Serdar bilen Serdarly arkadagy bir-birine goşlap, daňa eden satyp, gamçylap äkitmeli olar gaga. Demek halkın özünün içindäkilere ýol ýok bolsa hereket etmege, daşyny aklan köpçülüklerin hereket etmege gerek. Doğru. Gelin biz dowam edeli. Bizim ýanky gepleşmedi. Ine innik soraňa akla para ine Gurbanuly ýeközde işläp Türkmenistany östürjek bolmady. Inni ikisi bile östürür. Ýagny oğul elli kömege şoňuny bile bular östürürler. Ýene bir az sabr etseňiz, ine 3 bolum östürürler. Kerimem gelir gatlaryna, bular hökümet Türkmenistan 3 tarapdan östürürler diýip ine halkyň içinde şoňa pikir bar. Şunu näme diýjekdir? Akla para. Bunu näme diýjeňim bilip bolanok. Sebäbi şunu anlamak üçin, şu aýdylýan zady anlamak üçin adam birinciden gaty ıngdarma ananjan bolmaly. İkinciden düýbünden bilimsiz, alımsız bolmaly. Belki de oň üstesinde de gorkak bolmalydyr. Öz pikirini dogry aýdyp bilmeýän adam bolmalydyr. Sebäbi alımsız, bilimsiz bolanda da Gurbanuly eger 2006-njy ýylyň ahyryndan bäri şu hökümeti eline saklap gelýärdi. Formal taýdan. Men pikirim şeýle adamlar. Men şu Türkmenistanyň hökümetiniň näme hereket edýändigini düýpli öwrendim baştan. Şol gurulanyna da içinde bardym, ýurdum, görüşip gördüm demokrasi üçin. Şoň üçin ananyň Türkmeniň tek eline de degen ok hökümet, Türkmen döwleti. Hawa Niýazowyň eline bir 2-3 ýyl boldy şo döwlet. 97-nji ýyla çenli. 1997-nji ýylyň dekabryna SSR ýykyldy. SSR'in baýdagy ýatyryldy dekabryň ahyryna. Şondan soň 97-nji ýylda şu ýüregi operasiýa edilýänçe Niýazow öz eline saklady hökümeti. Emma şu ýüregi operasiýa edilenden soň derrew oň elinden o wagtlar 3 adam vardy. Hramov, Jadan, hatta birinci Jadan aýtmaly. Jadan, Hramov, hemem Umnov. Şu 3 adam vardy. Şu 3 adam aldy eline. Soňam gaýdyp hiç wagt şonu doly Niýazow öz eline alyp bilmedi döwleti. Onun öz düýpli sebäpleri bar. Basym şol derneji makalary men çap etsek, hökümet agdarlyşygy 97-nji ýylda Niýazow ýüregine operasiýa etdirende näme hilek bolup geçdi? Nädip şol 3 adam hökümeti sessiz ýünsiz döwlet agdarlyşygyny amala aşyryp eline aldylar. Soňra munun näme üçin şo 2006-njy ýylyň
dekabrynda Niýazowy öldürdiler. Şu arada men öňüm bir näçe makala ýazdım. Yine de şol makalary saglyk bolsa dowam etjek, şondan gyzyklanýan adamlar oka käbir zatlara düşünüp bilerler. Doğru. Ine şu ýaly şu doğru ýene bir ýanky pikir bar da. Görýäňizmi ýygyndlarym el ayak ýaly Türkmenistany ösdürmekde daýlaryna köp kömek berýärler. Ayal doganlaram yerli ýerden öz güýçlerini aýman gurban olup arkadağa kömek berýärler diýdi. Bular näme diýjek bolýar? Şu ýaly ýanky emheme argumentler ýaradanlar. Ine Gurbanul bilen Serdar Berdimuhammedow öz tohumy bilen bilelikde hemmesi Türkmenistany üstürjek bolýar. Biz onu düşünämiz ok diýerler. Menin pikirimçe bu ýalňyş pikir sebäbi olar diňe pul ogurlamak bilen. Ine biz maglumatlarlyk Türkiýe tonnalap konteyner bilen dolar etýärler ýegenleri. Ýöne häzir çykarp bir botýlar dolar. O dolarlar niýde? Ýegenler näme? Peçatly diýerlermi? Ýok. O dolar ýene de türkmen halkynyň pullary. Bankdan ogurlaýarlar, ýani 3,5-dan konvertasiýa edip, ýygynden ýene pullaryny ýerine goýýarlar. Her zawodda, her fabrikda bular reket edip, ýani dolar satdylar. Bular pul ogurlamak bilen. Şoň üçin ine şol ogurlanan pullar ýene de Türkmenistana girip işlän bolsa, bizim vatandaşlarymyz daşyna kösenip işläp Gurbanul we Serdar Berdimuhammedowyň bu borçlaryny, ýagny sosial tarapdan halky üçin etmeli borçlaryny etmediler. Bir topar maşgalalar bolmazdy. Şoň üçin meniň pikirimçe bu pikir näme dogry? Ine egerde tohum bilen Türkmenistany galdyrjak bolsalar, onda bular hakyky Türkmenistana kömek etmeliler. Olar elita bolman, istenik wagtda samolot alyp içinde dolardan gaçmadylar. Olar hakyky türkmen halkyna kömek edip, biznesmenlere, potroçlara, oňa halkyň içine girip kömek edip, halkyň içine awry alardylar. Halkyň içinde hiç awry ýok. Ne şu tohumyň, ne özüne milli lider diýip kliçka alan, arkada kliçkaly, ikinci kliçkaly, arkada diýen adam. Murat şu lakam kliçka diýen lakam alanlar. Banditler ýa özüne. Banditler mesela bir banda bolsa, sonra öz hakyky adyny bildirmediligi üçin lakam alýarlar da. Her gaýda bir lakam alýar. Biri özüne möjük diýe beýleki, bir gut diýe beýleki, gerwanat diýe. Biziň emine şu görseňiz, Saparmurat Niýazow özüne türkmen başy diýip lakam aldy, bandit da bandit. Bildirmejek bolýar, öz hakyky adyny ununy. Ne Gurbanulam özüne arkadaş diýen lakam aldy. Oğluna dinli näme diýerler? Arkadaşly Serdar. Bunam ady gizliň, öz hakyky ady bilen, pasport ady bilen hereket eden ok. Olum şol lakamnasyny tüýs şu banditler, mafiozlar ýaly hereket edýär. Ine Murat şu näme reýimlerde Gurbanow diýip ýene bir illeşmir, bir gowy näme ýazýar, öz pikirini. Ona görkä şonu hökümet diýe halky gyrmakdan lezzet alýar diýe. Dogry, hiç hili karşılık yok şu aýdylýan da Reýmerde Gurbanow bizim illeşimiz öýle düşünýärken düşünýänim görkezýär ýadyp. Demek ýene bir gerek men şuňa intimiz çekjek bolýan gaderly illeşler. Şu hakykaty bilýän diňe Murat Gurban bilen Akwel Sapardyr öýtmän. Halkyň içinde hakykaty bilýän, ýagdaýy düşünýän adamlar gününden köpelip gidip otyr. Öýden bir ören gowy proses. Basym şu akıllı başlı adamlar, batır yürekli adamlar tayin bolmaly. Şeýle pursat geljek adamlar yetik gelýär. Ana şu Rus-Ukrayn uruşunyň netijesinde nädir? Orsiýetde hökümet çalyşdy. Odolky SSR'nin territoriýasynda edil SSR ýykylan ýaly 1991-nji ýylda ýaly Lokan tüýley apy tupan turjak. Şonu türkmenler bu gedek uklap oturmalylar, gorkmalylar. Hemme adamlar bir adam ýaly bolup köçe urup çykyp hökümeti eline almaly. Şo güni, şo sagada tayin bolan adamlar. Doğru. Siz doğru belli geçtiniz, Türkmenistan türme. Ondan çıkacak bolsaňam bir topar spravkalar almaly, ýani türmeden çykarýaly. Ve türmede kliçkalar, esas banditler kliçka oýa özüne, ýani lakam oýa, ne şoňam lakamlary boldy. Bizde gen görmäne zat türmede nadiratynyň lakamy ýokdur. Ýöne türmedäki banditleriň lakamy adyr. Ine Gurbanul diýilen ok häzir gahryman Serdarym ýa gahryman arkadaşym.
Ine şuraya lakamları yöredip gören banditler Türkmenistan'da dolandurup bizim Türkmenistan'ımızı, adat devletimizi, bir taraf devletimizi türmeye vurdular. Şu da hatta biz bellek geçemde o bütün dünya belli. Ine inlik soru akıda para. Şuraya sorular köplenç biz eştiyer TikTok'ta, YouTube'da hem yerde. Bizi görmeyen, bizi izarlamayan adamlar kim öňe çyksa şuraya ýalar. Sen gowy bara, niýede işlediň aýtsana we näçe döwletiň puluny ogurlak gaýtdyň diýip soraýarlar. Bunyň pikirçe, bunyň ýa düşünjesi, bular pul ogurlap ýöler. Öňe çykan adam, gurply adam, pul ogurlan adam, şol bir delaboy ýaly bir zat çözüp ýör. Ine bizem öňe çykdyk, bizem pul ogurladyk, arkamyzda bir topar pul bar, ine biz şoň üçin çykdyk diýip ýa-ni bular pikir edýär. Ine men size soru berýän. Akıl para. Siz näçe milyon dolar Türkmenistan'dan ogurlap gaçdyňyz? Şonu bir halka düşünüp berseňiz. Hükümeti işler näçe milyon dolar ogurladyňyz? Şonu o zaman menem jogap berýän şu soraga. Birinciden men hiç wagt pul ogurlanýan ýerde oturmadım. Men hiç wagt döwlet wezipesini eýlemedim. Men jurnalist hem yazıcı hökümünü işledim. 7 yıl teori televizyonda, Türkmen televizyonunda işledim. İlki yaşlı redaksiyasında, sonra Kenwat edebi drama gepleşikleri redaksiyasında. Men mudama Sunwat edebiyat bilen bağlı işledim. Son neşriyatta işledim. Magarif neşriyatında. Sonra Aşgabat jurnalyna bölüm müdiri boldum. Hiç wagt men döwlet wezipesini eýlen adam däl. Men student döwründe ýazyp başladım. Goşguy hekaye ýazyp başladım. Şondan beri men bir setir ýazan bolsam, şoň hemmesi Türkmenistan'na ya odolky SSR'in gaziet jurnallarynyň sahypasynda bar adamlar. Men näme ýazan bolsam, näme hil pikir eden bolsam, şo pikirleň, şo ýazgylaň hemmesi gaziet jurnallarynyň sahypasynda, radio, telewizion arkiwinde bar. İnternet çykaly berem, internetde de bar. Şoň üçin egerde mysal üçin aýdaly, maňa döwletden pul ogurlap çıkıptır diýjek bolsam, oň üçin ilki bilen bir yalançylygyň tüýs bir yalançylygyň düýüne ýetenligini boyun almaly. İlki özüm maňa şo tökmedi atmak üçin. Sebäbi men Türkmenistanyň 1993-nji ýylyň 4-nji oktýabrynda daň bilen 1,5 ýyl göz tutsaw bolup türmede oturandan soň bir ýöne plast paket bilen çykyp gaýtdym. Ýekece başga zat alyp gaýdy bilmedim ýanym bilen. Näme üçin? Sebäbi men inkognito, duýdansyz çykmaly boldum. Türme atjak bolanlaryny 1,5 ýyl göz tutsaw edip öýde saklanlaryndan soň butnotman. Türme atjak bolanlaryny hakykatdan hemme dokumentlerin taýýarlany diýip maňa signal gelenden soň bir önamdar adamdan, şondan soň men damdanlar çykmaly boldum Türkmenistandan. Hiç zat alıp çıkmadım. Oktyabrın başında bir köynükçü diyen ýaly çıkıp gaýtdym Türkmenistan'dan. Maňa şol Moskwada odol iki tane men nimeni gutoran üniversitedi. Şo taýda men okudum professorlaryň biri ädik berdi, biri jemper diýär, biz bir ýun nime berdi, biri kurtka berdi. Sebäbi şeýdip men ahir soňunda Moskwada soňam işe başlap özüme egneşik alındım. Soňundan şol Aşgabatdan çykýan önamdar adamlar usulluk bilen men ilki bilen ahyryň şo mawtumlygyň 2 tomlugyny çykardylar maňa. Men şonu haýs etdim. Soňundan ortografik sözlügi onu men mudama iş stolunda saklayan mawtumlygyny şo ortografik sözlügüm türkmen diliniň. Soňam beýleki gol ýazmadan käbirini, beýleki gerekli kitaplaryň käbirini, göroglyny, keminäni, yankaycı simyal mawtumlygyny şeýdip kim-kimden Moskwa önamdar adamlar getirip berdiler. Men bar baýlygym inhaş men arkamda şu wagtda bibliotekam. Şu bibliotekada bir näçe dilli kitaplar bar. Türkmen diline, Şwed diline, İnglis diline, Rus diline, Türk diline. Men ine iň uly baýlygym Şwedçada da şu kitaplar, Aşgabatda da iň uly baýlygym kitaplardy, kitaphanamdy. Şoň üçin
Oğurluk eden adamlar elbette bardır. Häzirki özüne oppozisiya diýip attakyan adamlar bar, biz görüp ýörüz. Ýöne ünslerin adamlar. Oğurluk eden adamlar ya minister bolanlar, ya ornasar minister, ya deputat, ya da yeni şoňaly döwlet işlerini işlendir. Ana siz şolun kanallarına barıp, şolara san bolmaň, şolun agdyna ankarmaň. Olar ýem Türkmenistany ýykyp gaýdan adamlar. Siz näme ýene şolun gaýdyp baryp ýene de onun meter ganfor hökümet gurmagyny, rejim gurmagyny isleýän. Eger şonu islemeýän bolsaňyz, şol adamlaryň yalan gepine inanyp wagt geçirme. Mana men aýtjaklarym. Dogry, men bir bellek geçirdim, hormatly watandaşlar, ine AKP aparatynyň bir topar eden ekspertiza, ýa analizler boýunça ine oňuň daklatlaryna, şoň aýdan sözleri girdi, aýdan pikirleri girdi. Bir topar halkara gurumlaryna AKP aparatynyň analizlerini ulanyp netijeler çykarıldy. Şoň üçin eger pulak kaçan minister bolsa, olar öňe çykyp biz ýaly mertlerçe açık görüş bilmez. Korkup oturanlar diye onun dokumentler çıkıp yüzlerine hükümet urup bilýär. Eger de bizde arkamızda bir zat bolmasa, eýem hükümet çıkarıp bizim yüzümüze uruldy. O şartlyk şyf ýaly emheme işgärleri şol ýalykyň üstünden bir topar maglumatlary ýaýradylar. Indi men özüm barada aýtsam, Türkmenistan 1991-nji ýylda dürüdildi. Indi şoň dürüdülenden beri men bir günem hökümetde işläp gurmam. Meni hökümete köp çağırdylar, men gitmedim ýörüýte. Sebäbi işlen adam basılar durdy. Men işimde gaty arasy işlemäni gowy ve bir düzgünçe garşy her wagt görüşüp gelýän. Biznesmen bolayyn, bäýerde bolayyn tapa bolýar. İşleýär, arqyn bir ýerde bir düzgünçe bolsa şonu ýatyrýar. Ya görüş. İçinde de Türkmenistan'da 2005-nji ýyla çelli men yaman köp suud ýa-ni suudy qadiyetde işlerimi edip bir topar ýeňişler galandym. Bir geregim uturup görmedik. Ýöne şol ýeňişler bizi bara bir zada öwretdi. Türkmenistanyň kanun ýöräni ok. Sen giýje uny suudda ýa-ni qadiyetde wagtyny geçirmek bolýar. İşläp bolanok. Ne biznes et bolýar, ne arqyn ýa-ni bir öz isleglerini kanalatlandırıp arzuwlaryna ýetip bolýar. Ol ýaşar ýa döwletde diýip çykgaýtdyk. Daşynda da biz hiç kime dayanman, diňe öz güýjümize daýanyp, yerli sistemany öwrenip, dillerini, hemme düzgünlerini, kanunlaryny öwrenip, ýuwaş-ýuwaşdan galdyk. Bizi itelen adam ýok, ýa öňüňde pul beren adam ýok, ýa pul oglap gaýdyp bir topar mülk alyp gören ýok. Oraya bizde işler ýok. Şoň üçin bizi başga adamlara deňemen. Biz halkyň içine çykan, açyk görüşüp gelýän adamlaryň biri. Biz ýalak adamlar köp. Şoň üçin biz şolaryň bir bölegi. Indi sonra geçelim AKP aparaty. Ine şu ýal sonra wa siz Ýewropa raýaty we siz türkmen halkyny azatlyga çağırmana ýa-da olary azatlyga çykarmana hakyňyz ýok. Siz başga döwletiň raýaty. Ol raýaty da maňa aýdylýar. Men sizin raýatlygyňyzy bilemok. Ine sen Fransaň raýaty, sen ine näçe Türkmenistana goşulýan, näçe türkmenlere kömek edýän, näçe Türkmenistan halkyny azatlyga çykarjak bolýan diýip maňa ýa-ni atak edýärler da. Sen niýeden gurulýan? Fransadanmy? Onda sen goşulma. Biz Türkmenistanyň ine arkadağımız var. Biz şoňlen biz boljak. Biz şonun gülýaly adam intek göremzok. Ine şol gahrman arkada biz şoň şekerini gujaklap ýatýar. Yatırına da yalap yat iyetiyle çel dilimi de muğurya. Şonuna da bir iyetesi yeni başlayat deyip yankı. Bir de bir topar tankitler ediyar. Şimdi sonra siz cevap verseniz berin, son bolmasa benim koşuyun üstüne. Eger şol ýalda diýen bolsa, onda şol adamyň sözüne inanmaly. Demek şol ýal bir çäkli, akyl huş derejesi çäkli bir gul rol. Gul gırnaklar nabil şol arkaýyn ýatyp durýar diýip şoňa kaýyl gelerler. Mal galam arkaýyn ýatyp durýar ýatagyna. Öňüne bir gujak otoklasaň ýa bir tabak iýim berseň, şonu kitirdedip, götürdedip iýäde ýatyr onuň. Tereklep. Adamın şondan bir tapawdy bolmaly. Onuň adamlar bir zady ýatda saklan. Bizine parahat ýurdumuz bar.
tapanmadı iyiyes, tapanmadı giyiyes diye de bir de bir yazıya bizim Erkin Türkmenistan TV radyo nimetinde forumunda. Mal tapanını iyiye, mal, onu demek bir adamın tapavıdı bolmalı hem maldan. Biz misal için aydalı arkayın yatıp duruyas hem ağaç ölmezliğimi kazanıyas yani demenin özü şu yurdun ösmeyenliğini görközüyor. Eğer de Türkmenistan garaşsızlık yıllarına cinnet yalan ösmedik bolsa, bari Türkmenistan'ın şol ehli seriştelerin bir ırgılat duran jaylar kurmağa sarf edilen bolsa, olaran bir yer şalaca şeydik bir sarfsa hemmeti Abbasy dökülen ýaly olan mermerem dökülmeli, özlerim dündürülmeli, ağdarılmalı, adamlarım on aşağına wepat olmalı bolsa, onun bir döwlet bolarmy? O jaylar bizim şu taýdaki korrespondentlerimiz habar berýär. Şu ahal gurulşuk diýip bir firma bar diýär. Şu Berdimuhammedowyň yegenleriniň gurulşuk firmasy. Şoň gurulşuk firmasynyň guran şu Mir mikroraýonuny guran beýik şaýlarynyň diýär. Ýöne ulur güýçlürek ýeli üstede jygyllap bolgan tur diýär jaý ýerinden. Sepler açılıp jaýyň. Şol gözümne getirin Hudaý taklasyn şu Türkiýedäki ýallaryny ýer titreme ýa-da 48-nji ýylda Aşgabatda bolan ýer titreme ýaly ýer titreme bolmaýardy. Bolsa şoň näme bilen uturjagy belli däl adamlar. Türkmeniň ýagdaýy gaty agyr ýa-da. Şol jaýlaryň köpüsi ýykylyp täzeden Japon sistemasy boýunça iň güýçli ýer titremelere çydaýan jaýlar gurulmaly eger Aşgabatda guruljak bolsa. Eger de şu zatlar edilmeýän bolsa, dine bir parahat yatıp duruyas diyen argument o Niyazowyň halky ağırlama üçin, talama üçin o çyrsıf ikisinin tapan argumenti. Döwlet ösmeli adamlar dine arkaýyn yatıp durmak üçin näl döwlet? Sen beýleki döwletlerden ýyda barsaň gul bolýan, ilgarama bolýan. Häzir Türkmenistan şu garaşsyzlyk ýyllaryny dine çiýmal satmagyň hatawyna ýaşaýar. Dine şoň hatawyna ýaşaýar. Emma Türkmenistan önümleri bilen daşary ýurtlara çykyp bilen o ahry. Beýleki ýurtlar bu tornukly önüm öndürip şoň bilen konkurensiýa girip halkara arenasyna öz harytyny satyp ýa bolmasa ilmde teknologiýada iň öňde barjy awzallary, enzamlary ýasap öňe gidýärler. Şeýdip ýaşaýarlar. Emma Türkmenistan bolsa dine çiýmalyň hatawyna ýaşaýar. Çiğmalım bu torp var ya, eyyem Türkmenistan'ın gadı hedir. Hil taydan in yaramaz gad çıkkı hedir Türkmenistan'da. Türkmenistan'ın tükünüksü gadı yok olur. Şudur şuna gitse hedir bir 20-30 yıldan yine bir şu karşılık yılların akyalı yıl geçti. Tükünüye, Tankıra'ya Türkmenistan'ın ehli gad nevit goru. Onun ne emetecek? Zagrama yakıp çay kaynatınacak mı? Zagarı yiyecek mi? Daş kemirecek mi? Eger de sen häzir döwletiň ykbalyny halk öz eline alıp gutormayan, ýani täzelenýän, hem her ýyl ösüp ýetişýän harytlardan, ýanky önümlerden, gög önümlerden, miweden, beýleki zatlardan, pagtadan önüm öndürýän infrastruktura döredilmese, şu häzirki gazyň neftin eksportynyň hasabyna gelýän baýlykdan şol infrastruktura dönüp yetişilmese haçan şol baylyk yerasy baýlyklar bu torunny türkmenler geday galy. Sen nowlan başlamak ton kıyın, ol kaldırmazlar Türkmeni. Dine beýleki ýurtlar iň gowy kömek edenine sana gelip öz firmalaryny kurarlar, şu taýda da türkmenler öz ýurdunda gul bolup işlemeli bolarlar. Şulatlaryň hemme hakykat. Emma şu hakykaty ilmsiz, bilimsiz adamlar ya da hökümete inanıp oturan, ağzına açıp inanıp oturan adamlar dine maňlaýyny diwara uran soň görerler. Şunlar diktaturan boljakdygyny, adamdan kösenjakdygyny men 1989-njy ýylda Agberliň tribunasyndan çykyş edip aýdamda köp adamlar inanokdy. Haçan erwetlik bolup geçen soň, diktatura köküren soň, onuň aýdýarlar köp adamlar. Wah, şu wagtlar bilmendir biz. Yoksa hareket ederdik deyip. Indi şu adam hiçten giç ýaşy diýen bir nakıl var. Türkmeniň öz nakyly. Şoňa görä biz häzirem
öz yurdumuzun ıkbalını, täleğini öz elimize almalı. Biz Türkmeni münasip, demokratik, söz azatlygynyň, adam hukuklarynyň hormatlanýan döwletini gurmaly. Eger şonu edip yetişmesek, Gurbanuly Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow, Jadan Hramow, o Gurbanulyň yegenleri, doganlary, aýallary, eýýam bolan hemmetin köşkleri bar. Amerikada, Orfiýetde, Kiprde, Ýewropaň dürli ýurtlaryna olar gaçar gider. Olar Türkmenistana galmaz adamlar. Olaň eýýam 7 pıştynyň ýagyryny yere degmedi ýaly baýlygy bar. Kösenjek kim? Kösenjek ýene Türkmen halky. Sizin öz ýaşlar, men size aýdýan, sizin ene talaňyz, sizin öz geljekde çağılaňyz, altyk çoluklaňyz. Şoň üçin bolgusyz ogry jümrülen gepin dinläp wagtyňyzy geçirmeň. Egerde oppozisiýanyň içinde oturan bolsa, egerde şol öňkü minister, ornwasar minister, deputat ýa-da döwletde bir wezipe ýalan adam bolsa, şoň gepin dinläp oturma. Şolar owurlar hemmesi. Owurluk edip, ýurdy ýykyp, ahlaksızlyk edip, dargydyp hemmedady iň soňunda da wezipeden kowlansaň, gaçyp allaw ýoly bilen şu taýlardan yer alyp, pul düşäp ýollaryna pul düşäp gelen zanny ýaman tüýkesme owurlar. Şolaň gepin dinläp wagtyny ýitirme. Diňe okan, ösün, hemem öz ýurdumuzy azad etmäge taýin bolun. Wagt geler, özüm golaýlak gelýär şu wagt. Doğru. Aferin bravo. Gazı doğru belirtiştirin. Benim bir özümçe aydayın ine doğrudan ben ikranı rahatlığım var. Bir yerden her yoğuştan prosedura geçip dur ayrıcak bulup Türkmenistan'ın kıyını koyacak koyan. Ine ikrayatlığı men Türkmenistan'ın behvidini ulanyan. Avrupa'da, Amerika'da bark bilen yerlerime baryanla şu yerde yankı öz ikrayatlygyny ulanyp şo ýerde Türkmenistanyň problemlerini çöýdüm. Men o ýerlere barıp Fransaň problemlerini çöýdüm. Bir gerem çözüp görmek. Oraya problema ýok Fransada. Şoň üçin men şu raýatlyklary diňe Türkmenistan üçin ulanýan. Ol bir. Ikinji, biz Türkmenistanly, bizim pasportlarymyz bar. Biz şo ýerde dogurluk, östük, öňlük, bizim ata-babalarymyz, sizin ata-babalarymyz ýaly şo ýerde güreşdi, Türkmenistany şu güne getirdi. Ýani Niýazow alynça. Şoň üçin biz ol döwlet bilen baglanymyz, ganymyz, dinimiz, maşgalamyz, doganarnaşymyz hemme zat bagly. Onuň üçin sizin hakyňyz ýok bize. Ay sen indi Fransada gitdiň, seni gürleme ýa sen Amerika gitdiň, seni Amerika bilen bol diýmän hakyňyz ýok. Ol siz çözeňiz ýok, onu konstitusiýa çözer. Konstitusiýa bize şonu ruhsat berýär. Şoň üçin raýatlyk biz ne diýip bolsa Türkmenistan we sistemany çalşanmada multi raýatlyk eder. Näçe raýatlyk alyp bizeňiz alyp tapagy ýok. Ýöne hökümet işleyen adam bir raýat bolmaly. Onu düzgün hökmüne giyirler. Kimin ikrayat bolýan bolsa, onu möhlet berler, raýatlykdan çykmaly. Ol bir prosedura. Ne şu mesele şeýleterdiler. Şoň üçin biz öz gepleşigimiz dowam edelim akysapana. Ýene bir sorawa akysapana uly ýaly gahrman bolsaňyz, beýerde gürlemäňde Türkmenistany we şo ýerde gürleň diýip, ýani Gurbanulyň aktivistleri bize atak edýär. Ine men şu sorawa size berjek bolan, o men özüm jemlep jogap berin. Sen näme pikir edýäňiz? Men şuna jogap bereyim. Adamlar şu mikirlik, siz batyr bolsaňyz, edenli bolsaňyz, daşary ýurtdan gürlemäňde ýurdun içine gelip gürleň diýen adamlar ya haşlar tentek kelleleri işlenok, ya da hökümetin adamlar. Sebebi, egerde şu adamlar Türkmenistan'ın öz içinde bir adamyň agdyny açtyranoklar şonu bilmeýän bolsa, ona nähili adam bolýar. Demek bir ne özü göreşip görüpdir Türkmenistan'da. Nemin enatasy göreşip görüpdir. Ne agasy, ne insi. Demek şu adamlaryň maşgalatyndan hiç kim halk üçin göreşip görmändir. Şoň üçin şu iç ýakgyç gepi, şoň üçin bular tapýarlar. Göreşip bolýan bolsa siz görkezmi şu taýda oturup? Men 7 ýyl göreşdim çykmakam Türkmenistanyň. Iň soňky demimde çykyp gaýtdym Türkmenistanyň. Men gördüm ährim, bir iň soňuna 30-40 tane adam bolup galdy.
30-40 tane adam bolup kaldy. Hiç kim çıdanok bir edilýän terrora. Adamlar egerde bir ýerde ýekeçi köpük owurlan bolsa, ýekeçi köpük hökümetden ýa-da bir manat paralan bolsa, hemmetini idarlap tapdylar şonu. Şolon hemmetini bitiklep göreşden çıkardılar. Göreşden çıkarıp bilmedik adamları hiç wagt egrilik, owurluk etmedik adamlar. Olar 30-40 tane adam bolup kaldy. Olarama hemmetinin birin var şo döwürde. Ýenimiz awy, içenimiz zäher boldy. Ýekeje gün biz ayağımızı uzun salıp öz öýümizde arkayın bir ya akşamlık ya ipillik ya da ertirlik ya günortanlyk ipillik. Haçan görsem biz tutup süýräp ya milisiýa diýerler ya KGB diýerler. Soraw edýärler, haýbat atýarlar. Üstümizden allygyna hapa uýdurýarlar. Bir topar nejis adamlara watan döňügi diýip ya halk düşmany diýdirip. Şolar ýaly hökümet atan adamlaryň köpüsiniň öz şagalary ýa-da Türkiýede gul bolup işläp ýörler. Orsiýetde gul bolup işläp ýörler. Şol adamlar pikir etdiler. Wel taparyň üstüne töhmet atsam, ya Nurberdi Nur Mehmediň üstüne töhmet atsam, ya Amanat Garan, ya Mommogaň üstüne töhmet atsam, günümüz mudam alyp düzelerdi. Hawa 5 gün düzeldi, 5 gün olar ulandylar. Rezin önüm ýaly bir gereklik. Soňam Hasanly oppozisiýany öz sözüni aýdyp bilýän adamlar ýok eden soňlar, biri ýurtdan çykmagy mejbur eden soňlar, ol adamlar köçe okladylar. Ulanlan rezin önüm ýaly. Soň olar ylgaşyp kimsi hanny azatlykda lakkylap otyrlar, halka akyl öwredip, demokrasiýany öwredip, ýene birine gelip bir oppozisiýa diýip, biri Pragada otyr, biri Şwetsiýada otyr, ýalan sözläp para berip ştaýyk aralaşyp. Adamlar gayrat edinde köprek okan, kimin kimdigini biljek bolun. Daşary ýurtlara, günwatara gelip çykyş edeni bilen öňkü owry pirişde öwürlenok adamlar. Şunu ýatda saklan. Şu taýyk gelip men ýerbet adamyň gowy bolanyny görmedim. Kim ne hilek bolup Türkmenistanyň gaýdan bolsa, şu taýda gaýtym, gowa öňkü dönem gowy boldy, ýerbedem öňkü dönem ýerbet boldy. Indi bular ýöne, bulan ulanýan primi diňe bizim içimizden urýarlar. Hamana oppozisiýa bolan bolup, hamana nimen garşysyna, hökümetiň garşysyna käwat bir gepleşip goýan bolup, şeýdip bizim içimizden urýarlar. Şol diňe bizim içimizden uranok şu halkyň içinden urýarlar. Halkyň wagtyny alýarlar, ömrüni alýarlar elinden. Şoň döwleti düzeltmek mümkinçiligini alýarlar. Emma bizim etmeli işimiz bilelikde öz azatlygymyzy kazanmaly. Öz ıkwalymyzy öz elimize almaly. Ine etmeli iş. Dogry. Menem bir bellek geçetim gelýär. Şu ýaly bize teklip berýänler Türkmenistana bar da şöyle düşür. Biz Türkmenistana barmajak bolsak, biz öňe çykjak gel. Bizim planlarymyzda şöyle barmak bar. Biz häzir onun öňünden işleri geçirip ýatyr. Ümit veren bolsaňyz Lenin, Saakashvili, beýlekler öz döwletlerine çalışma eden adamlar daşynda, ýani azat döwletlerde taýýarlyk görüp, arkyň hemme zatlar pikir edip, gurnap, ondan baryp ýerlerde çöýýärler. Sebäbi ýerlerde bize ne parça açmany ruhsat berýärler, ne adamlar taýýarlamany ruhsat berýärler. Şu ýerde taýýarlap, ondan baryp şöýde çöýýär. Men size bir zat ödürlejek bolýan. Ulu ýaly sizin gahrman arkada diýen kezzap ýa-da alawaly serdar diýen kezzap başlan. Arkada serdar diýen kezzap ulu ýaly güýçli bolýan bolsa, ulu ýaly siýasatçylar bolýan bolsa, ulu ýaly hakyky liderler bolýan bolsa, ine men teklip edýän, men demokratik platforma adyndan özüm teklip edýän, men şolar bilen açyk efir edeýin. Hersi 3 tane ministr alıp gelsin yanına. 3-4 tane ministr, vice-premier alıp gelsin. Hersi aýratyn men bilen açyk efir etsin. Özem men olar soraw berjekkä, olar maňa soraw bersin. Han şo ýerde göreli, kim güýçli? Kim meseleleri düýpli düşünüp bilýär? Kim meseleleri ýanky derňap bilýär? Kim meseleleri çözüp bilýär we çözükler berip bilýär? Han göreli.
O ýaly sizin arkadaňyz güýçlü bolsa, näçip ol magul ýaly ömrüne entek türkmen teleradyosuna interview berýär. Pikirlerini aýdan o näme etmeligini. Gelip bir zat okan bolup gidýär. Yani kabinet ministrde gidip yine de yani gitarasını alıp aydım diyor. Diyen zatlarını bilmedik adam. Näçip ol beýleki prezidentler ýaly press release eden o, press konferensiýa beren o, bir ýere barsa gaçyp ýör. Muny tap bolany. Ilgap gözleýär muny tap bolany. İkisinem gaçyp ýörler diňe Rossiýa, Özbekistan, Gazakystan olar gidilip biljek döwletleri var ýaly. Başga döwlet, Ýewropa döwletleri gelene o. Gelse yerin aşağından tapart biz bulur. Gelmeli o. Ýewropa olar çağırany onda Murat. Çağırany o. Gelse de gaçyp. Hiç kim çağırany wagtym bolar. Awraly halkara ýygnaklara, konferensiýalara çağıran oklar ahir. Soňky gelenine Fransa Sarkozy bilen duşmak üçin bu ýylyň üstü bilen $1 milyon berjek bolýar. Onan Sarkozy duşman atella dek geçenine salam berip geçdi bolýar. Onu Türkmenistanyň teleradio kompaniýasy. Ine bütün dünýä awray Türkmenistanyň milli liderine awray ýa-ni kıymet hormat goýuldy diýip. Onu jurnalistler, Amnesty International, Human Rights Watch bir topar gulamalar ılgap gözläp tap bilmedi. Tapan bolsa sonra ulenem şonu ýykardylar. Şol ýaly o nemen mumu ýaly gurläp bilmeýän adam. Hiç wagt ideýasy bolup üstürüp bilmeýän adam ideýalaryny. Ideýasiz adamy biz saýlamdy. Öz-özüni saýlap, basyp alyp, Türkmenistany okupasiýa edip, interview berip bilmeýän adam. Hiç bir dünýäde bundan interview alyp gören oklar, özü gaçyp ýör. Ine şol gaçýan adamyň ona siz geroy edýäňiz, gahryman edýäňiz, bizim giýje onu interview berip, men diňe şu 3 tane interview berdim. Giýje onu interview berip, giýje onu ýa-ni halk bilen TikTok'larda gürleşip, soralarına jogap berýän adamlary siz gorkak görýän. Protestler edip bütün dünýä aýlyp ýören adamlar siz gorkak görýän sebäbi Türkmenistanyň türmesine barıp o ýerde güreşip görýär. Türkmenistanyň türmesinde 9000 sany MHM var, 14500 sany polis, ýa-ni işgaller var we 35000 golay harby gullukdaky adamlar var. Siz pikir edýäňiz biz barıp ora ýeňip bilýär. Biz oraya jady goý, ýa-ni hünärimiz ýok, jady goý, oraya instrumentlerimiz ýok. Ýöne bir taýýarlyk görüp barıp şolara meňjek. Ine şoň üçin bir taýýarlyk görýär. Ol birinji mesele. Ikinji mesele adat yerlerde, islendik yerde biz görüşüp biliriz. Sebäbi egerde biz şoýra barsak, biz ine mesel üçin bizim halkymyz şoýra baranna bir kommentary ýazyp barsa, ay oňa MHM sen näme kommentary ýazýan, indi ýazma diýip goýberýär. Ýöne biz barsak, biz kommentary ýazamdy. Biz Gurban bilen Serdar Berdimuhammed tutup cinayet işine çağıracak bolýar. Biz barıp duruşma sistemany çalışacak bolýar. Şoň üçin biz şolar howply. Onun nişanyna diňe bizler, siýasatçylar. Şoruň iň ýa-ni howp döredýän adamlary. Şoň üçin biz barsak, biz derre öldürürler. Ýöne şoňa da taýyn. Bizim ölümimiz bir zat çözýän bolsa biz barary. Ýöne şu gün eger biz baryp ýöne öläýsek, siziň diýişiňiz ýaly gahryman bolup. Onda ýene de şol adamlar üstümizden bolup, ay ondan siýasatçy bolan bir santyk bir zat bardy. Bilen okmaya MHM onu gawajagyny öldürjegiň diýip aýdarlar. Murat, aýpraşma men siziň öýlenşler wagtlaýdyrmyş diýen illeşmel şoýan kiň beren soragyma jogap berdi. Nime diýär? Beýle diýenler, aşarakda biraz beýle diýenler ya MHM ya da MHM'nin gürjülerdir diýär. Ama aşakda ýene biraz aşak gitdi. Ana ina bilýär ekene illeşlemel. Şol gelin ýurdun içine gelip görüşüm diýen adamlar nähil adamdygyny ha illeşlemeliň özü bilýär. Şol adamlar doğrudan ya barıp ýatan tentek bolmaly ya da MHM bilen bagly adamlar bolmaly. İçşakkyç teklip edýärler. Gelin batyr bolsaňyz ýurdun içine. Aha o taýda görüşdirse bizden başga da görüşjek ýa ahry. Näçe adamlar ýatyr her türmede siýasy sebäplere görä. O taýda
görüş bolýan bolsa onu biz näme üçin şu wagt men 30 ýyldan bäri näme üçin Şwetsiyada ýaşapýarym. Men bir günem ýaşajak geldim Türkmenistanyň çykyp. Bolaydymy hany? Mezur bolduk çykyp gaýtmaga. Halka uklap ýatyr. Ýankaýdy şymýaly iň soňunda da bir 30-40 tane adam bolup galdy. Görüşen. Ona ähili 4,5 milyon euro halk bady şo wagt. 4,5 milyonyň çykýan bary 30-40 tane adam bolsa, nädip ol Türkmenistan azat bolmady? Elbetde biz görüşdük. Kän ýyllap görüşdük. Basyş edip Türkmen dilini döwletdili etmege mezur etdik Niýazowy. Paltana azaltdyrdyk. Ekologiýany goramak üçin bir topar çäreler kabul etdirdik. Emma halk uklap ýatan soň ýene-de Niýazow ondan näme etdi? Azyrlyk halk hereketini dargadandan soň işini betetdirenden soň Türkmenistanyň öz içinde legal işini ondan soň alagedin hökümeti eline alıp ýylynyň pensiýalary ýatyrdy. Her kim öz garrysyny öz eklemeli ummatda görünmedik zat aýdýar. Ol orta asyrlaryň zadyny öňe sürýär. Düzgünlerini. Orta asır wamilni bu zamanny döwlet tarapyndan pensiýa berilmeli. Ýa-ni ol adamlar garrylyk ýaşyna ýetýänçe jemgyýet üçin, döwlet üçin işlän adamlar ahly. Näme üçin onu çağasy ýa altygy çoğulugy eklemeli. Olar döwlet tarapyndan pensiýa almaly. Emma Niýazow näetdi? Olaryň pensiýasyny ýatyrdy. Çağaly enelere berilýän pasobiýany, kömek puluny ýatyrdy. Şeýle de bir wagşylyk bolarmy? Şo wagtyň özünde de türkmeniň çağalarynyň, garrylarynyň hasabyna hamana pul töşetleýän Niýazow tas yarım milyarda goloy, hatta şonunun köp pulu öz altından, ähli beýleki materiallardan müňlerçe ýadygarlyklaryny urdurdy. Öz ejesiniň, kakasynyň öz adyna şäherlen owalan atlaryny üýtüdip milyonlarça çykdyja goýdy. Türkmen döwletini, Türkmen halkyny. Näme üçin Odolka Krasnovodskiň ady Türkmen başy bolmaly? Egerde şol ady üýtüçek bolsa, onu ýa şo gyzyl suw bolmaly, ýa-da şagadan bolmaly. Men şonu telewiziýada işläp ýörkem ýazyp aldym, şo taýda halkyň dilini. Şoň başda ady ors gelmäke, Ors Türkmenistan basyp almaka, şo taýda şo Krasnovodskiň ýerine gyzyl suw diýen owa bar eken. Orslar şonu Krasnovodsk diýip terjime edip atdak ýalar. Emma garaşdyrlyk alınandan soň Krasnovodskiň ýerine diýjek bolsam gyzyl suw diýip bolýaka, Türkmenbaşy diýip at goýa. Türkmenbaşy diýen bir şäher bolmy? Şondan bir at bolarmy? Ya Ruhvelent diýen bir owa bolarmy? Niýeden tapylan ad ol? Bu türkmen dilini bilmeýän, barıp ýatan bir kördeki adamlaryň edýän işi akrym. Bolşeviklerden beter daýradylar Türkmenistanyň toponimikasyny, garaşdyrlyk döwrüni Niýazow, Berdimuhammedowler. Bizim bütün ýurdun haýsy bir tarapyndan barsan, ähli zatda ýykan ýumran etdiler türkmeniň geçmişini. Geçmişi ýykylanyň geljegi ýykylýar. Dogry. Ahmet Hanım, ine şunun bilen biz efirimizni guturly. Eger de siz arda bolsaňyz, ýöne men bir sorum bar, ýa-ni Serdar Berdimuhammedow. Serdar Berdimuhammedow, ine haçan Türkmenistanyna konstitusiýa hormat goýuljak? Türkmenistanyna bizim watandaşlarymyz ýa-ni öz haklaryny gorap biljek. Sizem näme bilýäňiz şu arada? Ýa şuna bir jogap berseňiz, gelin şoň jogabyny dinläliň, hormatly watandaşlar. Yine men bir daha da deyin, şu Serdar hemme çıkışlarıma goşulýar. Men öňünden sağ bolsun diýem. Sağ bolsun, sağ bolmasyn diýem. Şoň üçin gelin şunu dinläliň. Mümkin bir zatlar aýdar, mümkin ýa-ni bizim geljegimizi üýtgeder, mümkin öz wezipe borçlaryny ýerine ýetirir. Gelin şonu görelim. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen
ve ýa-da yerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny ve bir taraply hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bahs etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdirme dawraly hasam edýär. Sağ bolun, hormatlanmayan Serdar Berdimuhamedow işlerini bilen bolberm, konstitusiýany goran, halka kömek edin, şöhratyny galdan. Gurban bilen Serdar öz işlerini bilen bolberm, biz efir dowam edeli. Ahmet Apa. Yine şunu ýaly, muny haçan söz bersen ýöne kasam içip duruşul adam. Yine muny näme diýjek? Kasam içýärde ýerine kasam köp bolýar, ýalançyň kasamy oturmaz. Hiç yankı konstitusiýany gorajak, adamyň şöhratyny galdyrjak, geljek nesillere kömek etjek wagt ýagyň hiç üýtgen zat ýoklar. Günlede kasam içýän. Yankı şu efire gefe kasam içiyor. Biz näme Bu derek kasam içýär ýa-ni, bu ýerine. Kasam berýär, her gedem büýtjek, her gedem tiredemde ynanýar men şuňa. Ýöne gynalsak da wagt geçýän üýtgen zat ýok. Biz näme etmeli şuňa? Şo elini oýup men kasam edýän adam hukuklaryny hormatlamaga, feodallygyny goramaga diýip şon aýdyp durka özüniň ýalan sözläp duran onuň bilýär, kasam bilýärdi, özüm bilýär, ýalfam şonu bilýärdi. Şeýle zırrazim adamlar da bolar. Hiç şeýli bir sözüniň hem ýerinde durmayan lewzi haram adamlar, dogrusyny aýtsan, gynansa. Şu sözü men üns berýän, men çykyşlamy dinleýän adamlar bilýändir. Men şu haram diýen sözü gaty seýre bolanýan. Mümkin soňky döwürde bir kilin içinde birinji gedek kullanandyr. Lewzi haram diýär-de türkmenler. Lewzi halal adam bolýar, lewzi haram adam bolýar. Lewzi halal adam dama öz sözünde durýar. Lewzi haram adam elini Kur'anyň üstüne goýup ýalan sözläp bilýär. Indi bir seredin şoň kasamyň niçesi bir pulýardyr. Şol elini Kur'anyň üstüne goýup men adam hukuklaryny goraryn, adam söz zatlygyny goraryn diýip söz berýär. Ýerinden amana Türkmenistanyna öz hukugyny gorajak bolup dil ýaran adamlaryň hemmesi infonyna türmäge düşýär. Urulup ýenjilýär. Onuň şol adamlaryň Kur'any, Hudaýy allatdyran adamlar, adamlara janyny barmak üçin halkyň oýanmagy gerek adamlar. Halk uklap ýatyrka, halk ayağa galmajak ýerine Murat Urwanyň ýa-da sapardan siz gelinde türmäge girin. Bizim gaçyp gidelliýen ýaly teklipler etmän adamlar. Biz barars, bizim janymyz sizinkiden artyk baha goýanmak. Ýöne şo döwür gelerine, şo gün geler. Şoňa taýin bolun. Gelin hemmemiz tewekkelçilik edemizde bilece tewekkelçilik edelim. Men ýene bir ýerde gaýdýan, 7 ýyl göreşip gördüm, açyk göreşde boldum Türkmenistanyň içinde, az bolup göreşdim. Bary ýok bir näçe adam bolup göreşdim, başyma näme bilen gelýänini görüp gaýtdym. Şoň üçin bir adam onu bilýändir, baryp ýadyr aeroportda düşdük misal üçin. Birinciden biri ýurdun içine goý bermediler, halk ayağa galmasa. İkinciden hem barın adyna seni türmäge saljak bolsalar, hem baryndan näme peýda? Bolýar men egerde şu türkmeni azatlyk berjek, gel sen göl sapar, sen ölüşi türmäge gir, biz seni ataly ýa asaly dardan şu türkmene de ertesi şondan soň söz azatlygyny, erkin saýlawlary biz eçiljek, kanunam ýörek başlajak diýse men baraýyn. Men gorkamak ölümde. Ýöne olar ýene de allar. Menem allar, sizem allar. Şoň üçin hiç wagt ýadyňyzda saklan. Azatlyk diýilen zat, erkinlik diýilen zat sowgat berilmeýär. Ol diňe göreşilip kazanýar. Gelin şonu göreşip kazanalyk. Ün söylenmesi üçin köp sag bolun. Sag bolun Apel Tapram. Men siziň bilen eýem 2 ýyldan beri
gepleşikler geçirýän, gatnaşyp ýön. Ondan öň sizi köp tanamokdum. Sizin bir gow diýen zadyňyz bar. Men şonu gaty haladym. Zulüm bilen görüşende, diktatura bilen görüşende her wagt gülüp gürleş. Şadyan görüş. Sebäbi sen şonu basyp ýeňerseň hem bagtlyk gelir. Şoň üçin bagtly ýoluna barýan her wagt şadyan bol diýip aýdýardy. Ine şu sözleri ulanyp men MHM agentleri, MHM'de oturyan Atalgarif nazara yüldönýän. MHM ýolbaşçysy. Meniň efirlerime Serdar Berdimuhammedow gelip kasam berýär. Şonu besediňni ýürege düşdi. Ýöne kasam berip dur ertesi çalışýan zat ýok. Şonu baryp düşündürüň. Günne kasam berilen o prezident bir gezek berýärdi, ýerine ýetirýär. Men her ýerde şunu sorga berende bol kasam berýär. Şu zatlar bir durdum maskara bolmasyn sebäbi öýde utunan o. Günne şonu aýdýar. Şo bir zatny. Näme sorga berseň kasam içip ýanky elini konstitusiýa goýup şonu aýdýar. Biz inanýarsyňmy? Ýöne beýlik döwletleriň görýär bu efirleri. Ine Amerikadaky senator maňa aýdan zady şu günden başlap biz sizin ýygyňyzdan ýyzarlajak. Diýmek olam görýär. Olam inanýar. Ine siz bir zady diýmeden MHM agentleri, Gurban Gulyň aktivistleri, siz bir şunu bir adam hatarına salyň. Bize utonýar, buraya kasam berip hiç tat eden o. Gaýtyp ýanky halka garşy hereketler edýär. Ine soňky eden zady Annaýew aýranyna ýanky telewiziýany çykaryp ejetini dogonlaryny hiç kim goýman sögüp şo ýerde virtualny seks edip zat edip oň awraýyny ruhuny gaçyrýar. Ine şu ýaly bular işler alyp barýarlar. Medeniyetsiz, sowgatsyz. Ondan biz bulardan näme garaşmaly? Bu ýaly orta çykyp kasam içeni, kasam bereni biz adamlar ağırlap, dünyanı ağırlap edeni ol bir maskara var. Maskavatçılık. Yine men şunu MHM agentlerine, MHM'de işleyen oğlunlara haýyş edýän. İnni gelmesin men efirlerime. Men efirlerimi bermek için ýöre video gepleşikler diýip çat var, şoýra goýýan, şo çatda şolam otyr. Goýdum, ylgak gelýär. Gelýärem kasam berýär. Durup bolanok. Kasam edýär. Kasam edýär. Hiç durup bolanok şunu. Birat edin siz. Ya konstitusiýany ýerine ýetirsin, ya da şu zatlar aýtmany besetsin. Ne şol haýyşdym bar. Näme onda hormatly watandaşlar, şunun bilen biz öz efirimizi gutarýas. Ýene bolarek men ýatlatjak bolýan 3-nji, 4-nji, 9-njy, 27-nji maddaň esasyna konstitusiýanyň Türkmenistan konstitusiýasynyň esasyna şunun garanti Serdar Berdimuhammedow. Şu gün 2 gerek çykyş edip şonu tasdiklady. Şoňa esaslanyp öz haklaryňyzy goýan. Siz haklaryňyzy goýramasaňyz, siz saýlawlara gatnaşmasaňyz hiç zat ütgemez. Akbe Sapar Gurbanow ýene 5000 sany Akbe Sapar Gurbanow hiç zat ütbilýär. Şu 5000 sany ortaga dörtük goňany 5000 däller. 5000 sany ütbilmez. Biz müňläp galmaly, 100 milyon. Şu 91-nji ýylda 5000 adam köçe çykan orada çödülýärdi. Hawa, 5000 adamdan eýem Niyaz men gözüm bilen gördüm, mikrofon alyp ylgap ýördi. Adamlar durum diýip gıýgyp ýördi. Entek o wagtlary on güýji pesdi. Sizin haýyş bar, şu ýaly zat diýilýär her wagt. Kaçanla arasynda ýa-da asylly adam saýlawlara baryp ses bermese, ne şu ýaly kezzap hökümeti emel edilýär. Şunu unutmaň hormatly watandaşlar. Sağ bolun bizim efirimize goşulmaňyz üçin indiki gepleşikleri çeldi. Bu ikinci bölüm. Yine 3 bölüm var. MHM metodikasynyň argumentlaryna jogaplar diýip yine de 3 bölüm var. Akbe Sapar bilen biz aram geçirip dururuz. Yine şu videonu paylaşın. Şu videonu alaytada MHM ýanky aktivistlerine, Gurban Gulyň aktivistlerine eşitler ýaly sylkany iýerin. Ýa bize köplen şol soralar berýärler. Şu ýerde biz sejirip geçdik şu zatlary. Erkin TV radio kanalyna da ýazyň, ine Akbe Sapar şoň wekili alyp barjysy. Şu kanalda ýazyň, o ýerde hakykatlar we
o ýerde siz köp bilimler alarsyňyz we öz düşünjeniňizi üstürärsiňiz. Onu akıl tapram. Biz efirimiz tamamlaly, ruhsat berseňiz. Elbetde, bu üçe bolun aýtdyk açıkladym. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.